Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbullu neşe söwdasyna güman edilen türkmen zenan tutuldy. İstanbul'un neşe söwdasyna garşy göreşgullygynyň işgärleri 6-njy noýabrda Fatih etrawyndaki bir myhmanhana bilen bir jaýa garaşylmadyk ýagdaýda operasiýa guruldy. Operasiýada neşe söwdasyna güman edilen bir türkmensany zenan göz astyna alındy. İstanbullu gurulan bu neşe garşy göreş operasiýasy başdan aýaga ähli türk telekanallaryna we beýleki media ferişdelerine gaýta-gaýta görkezildi. Türkiýanyň köp tirajly Milliyet gazetiniň ýazmagyna görä İstanbul polisiniň neşe garşy göreş gullugynyň köçe jenaýatlaryna garşy göreş bölüminiň işgärlerine Fatih etrawyndaky bir apart otelle we onuň käbir jaýlaryna neşe saklanýanlygy barasynda maglumat gelip goşýar. Güman edilýänler fiziki we tehnik taýdan ýydarlanandan soň Fatih etrawynyň Saraç İshak mahallesiniň köşklü hammam çykmazy diýen ýerindäki myhmanhana giýje duýdansyz operasiýa gurulýar. Operasiýada myhmanhana giren neşe garşy göreş gullugynyň işgärleri ol ýerdäki adamlary ýere ýatyryp olaryň üst başyny warlaýar. Operasiýada myhmanhananyň ähli otoglaryny ýagşy warlan neşe garşy göreş gullugynyň işgärleri ýerde minnäki jaýyň gapysyny döwüp içerik girýär. Ol jaýda geçirilen barlygda mikrovalnovka ojagynyň içinde satyga çykarylmaga taýýar görnüşde köp mukdarda beň, gaty we owradylan görnüşde kokain bilen line atlanyrlan neşe maddasy 18 sany tüpün güllesi we neşe söwdasyna ulanylýan tereti tapyldy. Ol jaýda ýaşaýan türkmenistanyny ýere atly zenan bolsa neşe söwdasyna güman edilip göz astyna alındy. Türkmenistanyň zenanyň sorag edilmegi üçin İstanbul'daki Kumkapı polis merkezine akidilenden haber verilýär. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Türkmen puwatyndan neşe bilen il teşikli de güman edilip tutulýan türkmen raýatlary barasynda häli şinni habarlar verilýär. İstanbul'un Silivri etrawynyň howpsuzlyk güýçleri Selim Paşa merkez mahallesinde bir öýde neşe maddalarynyň öndürilýäniň barasynda gelip goşan maglumatdan uralyp 10 fevralda gurulan operasiýasynda 45 ýaşyndaky MS atly türkmenistany zenany göz astyna alypdy. Oň öňüne geçirilen barlygda 118 gram metamfetamin neşe maddasynyň ýasalmagyna ulanylýan köp sanly gapgaç, dürli gaplarda suwuk hem gaty görnüşde her hili kimiki serişdeler ele salynıpdy. İstanbul'un Kartal ýerlerindäki bir öýde geçirilen başga bir operasiýada bolsa, Türkmenistanyň raýatlary 54 ýaşyndaky GK atly zenan bilen 24 ýaşyndaky AA we 32 ýaşyndaky JA daglar 50 kilogram ben, 350 gram geroin, 3 tane neşe terezisi bilen tutulupdy. Şeýlede İstanbul polisiniň neşe garşy göreş bölüminiň Zeytunburnu, Avcılar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büyükçekmece, Fatih we Ataşehir etraplaryna geçiren operasiýalaryna neşe satmakda güman edilýän 21 sanly türkmenistanly jemi 33 adam tutsak edilipdi. Antalyanyň jandarma gullugy hem neşe söwdasyna güman edilýänleri bir ýyllap ýydarlandan soň Alanya, Adana, Mersin we Antalya'daky operasiýalaryna 500 gram ulanylmaga taýýar geroin bilen Merdan Me atly türkmenistany raýaty we 9 adamy ele salypdy. Sözü jemläp aýtsak, Azatlyk Radiosunyň synanşygyna garamazdan degişli türkmen we türk resmiýetlerinden neşe bilen il teşikli bolmakda güman edilip göz astyna alynan türkmenistany zenan barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmady.